Essalawmaleýkim ildeşler. Bu gün Kemine bilen bir sanak soragy ele almak isleýäs. Oň biri Kemine ýaňky şu Altyn asyr baradaky şoň getiren nesilleň arasyndaky problemasyny ýaňky Türkmenbaşyň Altyn asyr syýasaty bolýar dämi şo Kemine? Hawa, hawa, Altyn asyr syýasaty bolýar. Ine biziň jemgyýetimize getiren zelelini ine şu wagt görüp otyrys. Ine şo barada gürrüň edeli. Soň ikinji soragymyzam şu dernekde edilen işler barada. Ýaňky yglanlaryň bardyr, obýawleniýalaryň bardyr, haýyşlaryň bardyr. Ine şo barada gürrüň etsek. Soňam üçünji soragym açyk sorag. O kelläňe näme gelse kemine. Kän zat gelýär Sapar aga kellämize. Soragyň bardyr, soraglaryňa jogap bereýin. Ine, şeýdip başlabereli kemine. Estagfurullah Sapar abi. Soraglarymyz bar. Jogap bermänem bilersiňiz ýöne. Bilýän bolsak bereris kemine. Hawa, salam eziz ildeşler. Sapar aga size-de salam. Salam. Indi men şu taýda birinji dernek barada aýdyp geçjek-de. Dernekde nämeler edýäs bu wagtlar, nämeler etjek bolýas näme öňümizdäki günlerde. Şu wagt dernegiň içini doly bolmasa-da indi mebellerini, ofis mebellerini ýa-da şoňa meňzeş zatlary ýerleşdirip bolduk. Indi aksessuar şekilindäki ujuk-bujuk zatlary goýuşdyrmana başladyk. Olam adamlaryň nähili diýsem sowgady köpüsi. Ýani köpüsi diýmäýin, aslynda şo taýdaky zatlaryň ählisi halkyň puluna. Ýöne iň agyr nemesini hem Olýa Çaryýewa garşylaýar. Şo ýeri tutmagymyza-da, şonuň içindäki agyr nemeleri, mebelleri almagymyza-da şol kömek edýär. Onsoň neme bar, Arslan Türkmen diýen bir ildeşimiz bar, olam öz elinden gelýän hünäri boýunça bir bize kitaplyk ýasap berdi. Gaty gowy. Geleniňizde görersiňiz. Birinji gözüňize iljek zatlardan birisi. Hawa, onuň daşyndadam şu wagt stipendiýa gürleşdik birki nemeler bilen, wakyflar bilen Türkiýedäki. Şol birinji kursda bolan ýa-da şu ýyl okuwy gazanan Türkiýede okaýan okuwçylara burs berip bilýäs. Şolar ýagny Bize neme etsinler, geçsinler. Men telefon nomeri goýaryn şu aşaga. Gerekli telefon nomeri. We şu telefon nomer boýunça habarlaşarys, gürleşeris we şunuň ýaly diýip aýdaýyn. Bäşden üç bölegini, üç bölegi gyzlara beriljekdir şu bursuň. Ýagny bäş sanak diýip aýdamok. Bäşden üç bölegi ýa-da ondan alty bölegi gyzlara degişli boljakdyr. Sebäbi şunuň ýalak zat bar Sapar aga. Indi men gördüm-de Istanbulyň daşynda okaýan gyz maşgalalar bardy. Ýazda Istanbula ýa-da şoňa meňzeş turistik ýerlere işlemäne gelýärler. Işlemäne gelýärler. Ýöne bilýäňiz Türkiýede restoran sektorynda işleýänleriň ýa bilim derejesi pesdir beýleki halka görä. Biziň hem uniwersitetde okaýan gyzlarymyz ýa-da oglanlarymyz hem bolup biler. Olar hem gelip şolaryň içinde işleýär. Ýagny bir gyz maşgala bolup şolaryň içinde işlemegi pikir edip görüň. Biz şu zady göz öňünde tutup, gyzlara köpräk kömek, gyz maşgala. Şonuň üçin şunuň ýalak nämämiz bar. Ha, gaty gowy, gaty gowy. Burs diýeňde düşündireýin, burs diýmek stipendiýadyr. Ýagny. Ha, stipendiýa aýtman bolan bolan bolup biler. Bagyşlarsyňyz. Indi ikinji Istanbulda bir Iki sany hassahana bilen gürleşip, gürleşdik. O Ýusuf beý gürleşdi bular bilen. Indi biz şolar bilen protokol gol çekmeli. Gol çekenden soň biz habar bereris. 50 göterim arzan bolýar. Dernekden baranlara. Şol hassahanalarda ýaňky türkçe maýna diýilýär. Muaýene, hawa, muaýene. Hassahanaň nemesem geçýär, hyzmatlaram geçýändir. Ýöne bu ady belli bolar. Ýa ady belli-de şu wagt biz protokoly düzenden soň, gol çekenden soň muny hemmä duýurarys. Ýani şunuň ýalak ýagdaýlar bar, puly bolmanlygy üçin özi oňat bolup gider diýip ýaşap ýören halkymyz bar ýani şu taýlarda. Gaty kän gördük. Olaryň öňüne geçmek, sebäbi birinji saglyk, bilim iň esasy gerekli zatlardan bolany üçin. Şu zatlara näme edýäs? Onuň daşyndadan bir başlangyç okuw, ýagny çagalar üçin bir okuw açmagy planlaýas. Ony bir çykdajysy bar onuň azrak-da, güýjümiz ýetip ýetmejegi şu wagt näbelli bolup dur. Eger güýjümiz ýetse, hawa, kreş diýilýär oňa. Kreş diýmek neme, o ýasly, sadik ýasly diýilýär-de. Hawa. Nemesinde öwrenşilen neme, ol ors sözi bolýan ýöne. Kreş, kreş diýilýär-de. Kreş, ýa başlangyç okuwdan öň ýanyndaky nemeler. Hawa, bu hem arzan boljak, hem gowy şo taýdan hem bilim beriljek, ýagny kreşiň milli nemelerimiz bolmaly, ýagny dil, taryh, hawa, ýalak edep, tertip. Hawa. We iň esasan öz adamlarymyzyň arasynda bir näme gurmak, ýagny bir döwletleşmä gitmek ýalak bir zat-da. Şu zatlaryň döwletleşmegiň iň esasy guramaçylyklaşmak. Guramaçylyklaşmak, ama şunuň ýalak zat bar, ýagny döwletleşme pikirini hem orta goýmak. Şunuň bilen birlikde. Ýagny döwletleşme işini hem guramaçylykly etmeseň, döwletleşip bileňok. Hawa, gördük. Aýdymçy çykýar. Hawa. Guramaçylykly bolmasa döwlet işi hem. Dogry aýdýaňyz. Şunuň ýalak näme bar häzir? Eden we etjek bolýan işlerimiz. Kreç boýunça men Ýusup beý bilen gürleşdim. Bir problema bar. Biziň halkymyzdan bir adam sanyny, şu çaga sanyny biljek bolýarys-da. Şoňa görä ýaňky galan guramaçylygyny etmeli. Jaý tutaňda-da ondan içiniň esbaplaryny demedeňde-de adam sanyna görä edilmeli-de bu zatlar. Indi şoň sanyny planirde edip bilemzok, adamlar gaty passiw neme diýerler-de. Ine şoňa biraz aktiwnyrak bolup, o ýa telefony bar, adresi bar dernegiň. Bildirseňiz, neme etseňiz gowy bor diýip düşünýän-de. Bolmasa Kemine ýene-de bir sapar ýaňky türkmen diasporasynyň köpräk bolýan ýerlerinde bir çaý içişlik bolýarmy, rugsat berseler palaw iýişlik bolýarmy, şolar ýalak bir zat edip bir adamlary üýşürip türkmeni türkmençe üýşürip başlamasaňyz, o bulaň köpüsi Stambul gaty uly bir neme ýalak o megapolis Taýda adamlary ýygnap birek-biregi nem etme-de kyn. Kyn, kyn, gaty kyn. Owa, ol o teklibi halkdan geldi, birnäçe adamdan geldi. Şu Ýewropa tarapynda nemäni aýdaýyn, küçük çekmeje, büýük çekmeje diýip ýerler bar. Şonuň aralygynda bir ýerde toplansak ýenedem diýip neme berýärler, pikir berýärler. Ony nesip bolsa ederismikän diýip pikir edýäs. Şoňa görä bir dogry ýer tapyp bilsek. Howalar sowady sebäbi. Näme konsulstwo polis çagyrmaz-a. Bolmasa olaň özüne çagyryň, ýagny konsulstwaň işgärlerem gelsinler, goşulyşsynlar. Olaram bolup biler ýa bilşim ýaly. Ýa-da şol çagyrmaz diýip edýärlermikä şo? Hä, ony o-da mümkin. Kemine göwün alýanlar bolmaklary mümkin. Onda onda bu taýdan Amanlyýewe bir salamymyzy bereli. Aha, Amanlyýewmi familiýasy? Aý, Amanlyýew bolmaly şol. Hawa. Amanlyýewe bu, bu taýdan salamymyzy bereli. Bundan soň oba çagyranda ýöriteläp, ady boýunça çagyrarys. Amanlyýewimiz bardy bolýan, şolaň garyndaşy zada däldir-de bir pagtaçy. Amanlyýew bolup bardy. Ha, bolup biler. Bolup biler ýa. Ony kän tanap duramyzok. Şeýlemi? Ýöne indi polis çagyrmasyn. Çagyrsa gaty heläk bor Amanlyýew şony indi eşit bizden. Hawa. Hawa. Ýa biz şu wagt men gulagyňdan çekýän diýen ýalak ýagdaýda neme diýäs saňa. Hawa. Hawa bir konsulstwanyň üstünden dawa Nemetde işleri başlady. Ha. Biz kongrese şeýle şu nemäni taýýarlandan soň, kongresden soň e, berýäs. Ha, onda da çaýa çagyryň, neme berýän bolsa. E, hawa, ony berýäs, ýöne çaýa da gelsinler. Ha, Urşup ýaraşmak e, käwagt gowy bolýandyr. Muny gaty görmesinler. O, indi Sapar aga bulary aýdyp geçenden soň bular e, nähili diýseň bir uly işiň kiçi ädimlerinden biridir. Ýa-da uly iş diýmeli, uly problemanyň uly problemany çözmegiň kiçi ädimlerinden biri-de bu. Indi şu taýda e, siziň aýdyşyňyz ýaly birinji problemany, problema düşünmeli. Ondan soň güýjüň ýetse şoňa çözgüt tapmaly. Hawa. Diýlen metod boýunça. Indi şu wagt bizde Türkmenistanyň Altyn asyr syýasaty bardy Nyýazowdan bäri. Ýa şu wagt Altyn asyr syýasatynyň miwesini miwesini görýäs-de. Onuň halkyň ýarysy daşarda, maşgalasynyň, ýa maşgalanyň ýarysy daşarda halkyň. Ýa nähili diýseň, bölünen-de, ýa maşgalalaryndan bölünen ýagdaýda daşarda. Ýa şonuň ýaly bir miwe berdi. Ýani iň gaty uly nemedir? Boşluk bar-da, kadr boşlugy bardyr. Hawa, kadr boşlugy bar, bulam gaty uly bir betbagtçylyga ýol açdy. Ýagny düşünip bilene. Hmm. Indi Sapar aga bu barada ýagny bir neme giňişleýin bir neme etseňiz. Hä, kulak men menden egzamin aljak bolýa. Men egzamin Neme ne şu altyn asyra girýän ýaşlaň esasy nemesi şu 85 80 90 dogumly çagalardan başlaýar-da. Şolar ana mekdebe gidende ýa mekdebi 9 klas, onnoňam mekdep programmasynyň nemesi çökerdilen, ýaňky ruhnama diýdi, näme diýdi. Şolar ýalak neme bilen ony gutaransoňam Uniwersitet, o uniwersitedem ruhnamasy bir, ikinjisi oň köpüsiniň ýylyny ýarpa getirdiler-de. Üç ýyl bolany haýsy, iki ýyl bolany haýsy uniwersitetleňem. Ol-a bir nemesi, tehniki tarapy. Ýöne şo ýyllarda ýaşlary narkotika ýatyrdylar-da, geroina. Özem gaty uly obýomda şu narkotik bilen neme etmedik maşgala az-az diýýärler-de. Gaty uly katastrofadyr. Ine, şu Altyn asyryň nemesi, oň üstüne-de türme syýasaty bar-da. Bir erkek göbekliligiň 70 prosentinden gowragy türmeden geçende halkyň. Gyz gelinlerem bar içinde welin ýöne şolar ýalak ol ol ölen soňam o dowam etdi. Indi tirýek biraz azalypdyr, neme edilipdir diýýär welin ýöne şo wagtlar gaty kändi-de. Biz hasap edýärdik-de şol nemeden gündelik ýaňky nemäň geroiniň tirýek bolýan şol nemäň maddaň potrebleniýesi ýaňky ulanylyşy bir konteýnerden geçýärdi 20 tonluk konteýnerden. Düşünip bilýäňmi bu Türkmenistanyň ähli içinde. Ony ýaňky Owganystandan eşekli zatly geçirmege. gytçylyk döretjek-de. Şoň üçin massowy gelmeli-de, regulýarnyý çörek ýaly. Özem arzan arakdanam, çilimdenem arzan edildi-de. Onuň her ýerde satylýar. Ýaňky ählumumy kontrol. A, adamlar telefonda gürleşse näme gürleşenini bilýän derejedäki kontrol-da. Özem 24 sagatlyk kontrol adamlar. Şonda rahat neşe maddalary satylýar-da. Ne, senem seň ýaşyňam şoňa girýär içine. Şeýle ýaşyň boýunça şeýleräk bolýar-da. Ýakynrak bolýar o. Ýa okuw döwrüň zadyňy ýatlap gör, ne nähilek bolýandygyny, ne öz diliň bilen aýtsaň. Ýa Sapar aga indi şu taýda narkotik serişdesini birinjiden-ä diňe erkek oglanlara paýlanyldy. Indi şu taýda paýlamak sözüni aýdyp geçjek. Ýani paýlamak erkek oglanlara ýaş wagtda nirelerde bolup biler? Mekdeplerde bolup bilýär ýani. Mekdeplerde ýörite içinde birki mugallym bar şonuň ýaly. Hawa, şol mugallymlaryň üsti bilenem şu ýaş erkek oglanlara, okuwçylara narkotik paýlaýarlardy. We şo taýdan ýörite bozdular. Ýani şol döwürde esasan şu birki ýyl neme bilen edildi bu has köp. Şol döwürdäki ýetişen çagalaryň ýani adamlaryň nemesi ýokdur. Nähili diýip aýtsam, maşgala gurup bir ara gelen ýagdaýy gaty azdyr we gurlan ýagdaýynda bozulandyr. Üns berip görseňiz, okuwçy, okuwçydan pul alynýandyr diýip pikir edemok Sapar aga. Mugt bolmaly, ýagny mantyk ýoly bilen pikir etsek. Pul alaňda näçe pul alarsyň okuwçydan? Mugt-da şol ýagny. Ýagny şony hatda mugallymlaryň hem özem şoňa ýatyp, şol trek serişdelerine, narkotik serişdelerinde bolup, şol ýagdaýda-da mugallym bolmana dowam edenler bardy. Biz okuwy gutarýançagam bardy şonuň ýalak mugallymlar. Sen näçinji ýyldan gürrüň edýäň, şonam bir aýt. Meniň meniň edýän gürrüňim Dogsanjy ýyllaryň soňlary, 2000-nji ýyl, 2010-njy ýyllaryň soňlary bolýar. Hmm. Ýani şol wagtlar, ýani bu ondan öňräk başlady, bizden öňräk, ýöne şol wagtlaram görülip bolýardy. Hatda narkotikden ölen näçe adam bardy. Ýa şol okuwçy wagtynda narkotik serişdelerine neme edip, şu bagly bolup, şondan belli bir ýaşa gelensoň, maşgala gurandan soňam şony taşlap bilmän, şondan dynyp bilmän ölüp gidenler bar-da. Maşgalalar ýa bozuldy. Ýani maşgalalar nähili bozuldy? Birinjiden-ä Şol döwürde ýetişen narkotik serişdeleriň içinde ýetişen çagalar köpüsi maşgala gurmady. Guranlaram belli bir wagtdan soň bozuldy şol maşgalalar. Bozulmaýanlaryňkam ölüp gutardy. Ýagny yzygiderli nämä gitdi, betbagtçylyga gitdi şol nesil. Indi Sapar aga siziň aýdyşyňyz ýaly şol Bir nesil, ýagny arada bir nesil betbagtçylyga gitse, arada boşluk boşluk bolýar, hawa. Boşluk bolýar, soň şu boşluk e, o her dürli bolup bilýär, ýagny boşluk meselem bir gijede e, bir milletiň ýazgy nemesini, dilini üýtgetseň, olam bir boşlukdyr. Ýöne nesil ýok edibem boşluk edip bilýär. Yani bizde bu şonda şu wagt ýetişip ine e, önümçilige yani döwlet dolanşygyna gelmeli nesiller. Ol ýaňky plawna geçip duran neme bolýar da? Şoň arasyny bölseň o görnüp dur da. Hawa. Şu görnüp dur, şonuň üçin aýdyp bilýäs biz muny arkaýynlap. Başga-da gören ýokmykan diýip pikir edýän Sapar aga. Şu wagta çenli esasy şu siz we Halmyrat aganyň prinsipi boýunça bir meseläni orta çykaryp, oba şoňa näme çözgüt gözleýän ýa-da iň iň azyndan şol meseläni orta çykarmak-da. Şonam edip bilýän adam ýok. Şonuň üçin gaty önemli bir meseleler bular. Hiç bir ýerde eşitmersiňiz ýani şu wagt Türkmenistanyň taryhynda bolmadyk nemeler bular. Men siz bilen işleşip ýörün, olun özüm duýýan da. Men käbir zatlary neme diýen, ýa 100 adamdan bäşisi, üçüsi bir normal okuwly bilimli düşünjeli düşünjeli duşýada maňa entek bilemok entek men hemmesine ýetmedik bolmagym mümkin bolun ýöne şu ýetýänleriň arasynda biz bilen gürleşýän neme diýen känlänin ýöne okuwly bilimli düşünjeli hünärli nemeler seýrek o gynansagam Ne şo boşlugyň nemesi, ýagny şu Türkmenistandaky ykdysadyýetiň çökmeginiň hem esasy sebäpleri ýagny şo nesil öndüriji güýç. Şo taýda boşluk bar bolsa, ol ykdysadyýete göni täsir edýär. Ýöne bu näme üçin edilen bolup biler? Ýörite edildi-dä, Sapar aga. Ýörite, gaty ýörite edildi. Biz e, kän bagyrdyk, çagyrdyk, gygyrdyk. E, eşden bolmady, ýöne halkyň e, ünsüni başga zada çekjek bolup kän işler edildi. Ýagny döwlet tarapyndan hem o daşyndaky Men pylany, men pylany diýenleň tarapyndanam ýaňky biziň demämizde, jemgyýetimizde bir geň bir hadysa bar, ol bilgeşin edilýärmi ýa-da ýöne öz-özünden şeýle bolýarmy ýa adamlarymyzyň düşünjesi ýetmän bolýarmy, onçasyny biljek däl. Ýöne düýpli meselä seretmäge çekinýärler ýa bilenoklar. Ýa seredip bilenoklar, o-da bolup bilýär. Ýani ýöne buň soňunyň näme boljagam görünip dur-da. Ine bir nemäň ortasyny bölüp goýberseň şo boşluk baryp ine ýetişen wagty, bişen wagty gelmeli. Ine şu wagtky neme deme diýýär. Iň aktiw bölegi bolmaly şu wagt. Şo nesil şu wagtky ykdysadyýetde-de Syýasatda-da hemme nemede aktiw haly bolmaly-la şu wagt. Şo boşlugam ine ortada şu wagt. Ýok. Ondan biz ýaňky türk arkadaşlarymyza bu zatlary bilmänsoň düşündirip bolanok-da. Bir boşluk bar diýýäs-de. Şoň düşünersiňiz bir boşluk bar, şu boşlugy nädip doldurjagymyzy ony doldurma-da kyn buny. Ýa öňündäki ýaş gatlagy yza neme edip neme etmeli ýa-da ýetişip gelýän bahymrak ýetişip doldurmaly. Bu, e, bu gaty bir kyn prosesdir. Ýa bu awusy entäk-entäkler gitmez. Kemine. Hawa, e, Sapar aga indi şu taýda şuňa şuny ýaly beresim geldi-de birden. E, jemgyýetdäki nesil boşlugy. Dälmi? Ýani bir jemgyýet bar. Jemgyýet nähili bolýar? E, özünden bir öňki nesilden öwrenip, olam soňky nesle neme edýän, berýän. Hawa. Şu arada alan we beren nesil ýok. Hawa, bilgem geçýär, tejribe de şeýdip geçýär. Şu, hawa, şu şol bolmanlygy üçin, ýani jemgyýetiň, ýani şu gidişindäki bir aparat ýok-da. Hmm. Mese-mälim görnüp duran gopuklyk bar. Medeniýet hem şeýdip geçýär. Tejribe de, bilim hem, gylyk häsiýet hem görelde diýlen zat gaty uly zat. Hmm. Indi Sapar aga, bunuň ýanynda häzir şulam barda. Ýani häzirem şu wagt şol nesil ýok edilip dur. Ýaňky aýdyşym ýaly maşgalanyň ýarymy ýurduň daşynda, ýarymy içinde. O çagalar enäni atany görmän ulalýar. O taýda-da terbiýe ýok. O taýda-da terbiýe ýok. Bulam bir bulam bir şu jemgyýetdäki nesil boşlugynyň başga bir görnüşi aslynda. Hawa. Dälmi? Iki nesil bolýar ýani ýitirýär. Hawa. Ýani birinji nesil öz, ýani şol birinji tragediýadan soň, betbagtçylykdan soň özüni toparlamadyk bir jemgyýetiň ikinji bir ikinji bir betbagtçylyga ugramagy-da şu wagt. Hawa. Biziň ýaşaýanymyz. Ýa indi öňki geçdi-de, ýöne şu wagt edil şol nemäniň içinde biz. Biz bunu nädip çözüp bileris? Deme, e, Kemine, bu mesele golaý çözüljek mesele däldir, gaty kyndyr, ýöne e, problema düşünmämiz gerek. E, biz tägem bu problemany ýüzle, ýöne näme diýeýin men, şu halka düşüner ýalak dilli aýdýas-da. Bu nemesini ylmy nemede işlenip nemetse bu problemasynyň ýelpazasy gaty giň bolmaly-da. Bu hakykatdan hem uly bir milletiň bolup biljek uly tragediýasy. Ýaňky uruşdan hem erbet. 41 45-nji ýylyň urşy boldy-da. Şonda-da kän erkek adamlar ölüp, ýaralanyp, neme edip, o demografiçeskiý neme boldy-da. Bozuklyk. Bozuklyk. Şoň täsiri bar. Ýöne biziňki o o şondan hem erbet-de. Hmm. Bunu bilgeşlin edeňde-de duşman bolup ýörite ýaňky bir neme ulanyp demedeňde-de şular ýalak edip boljak neme däl. Biziň döwlet ýolbaşçylarymyzyň eli bilen edilen zat-da. Özem şol adamlar gollawym tapdy. Töwereginde şony gollap neme edip ýören adamlaram gaty kän. Şu adam şoňa çokunyp ýörenlerem bar. Hawa, hawa, bir aýdymçy bar, onuň hem janköýerleri bar daş-töwereginde. Edil şol nämede. Hawa. Ya bu hakykatdan kritika da däl, neme de däl, biziň e, realny ýagdaýymyz. Eminim. O bunu e, düşünip çözmeli. Ya şu üçin men diýen e, nemämiz çüýrükdir, hakykat ajydyr. Biz ine şu wagtky aýak üstündäki adamlaryň çagalary üçin bir zat edip bilýäs. Şoň üçin işlemeli. O biz ne iki ýarym nesil men hasap edýän da şuň nemesiniň nemesi. Ol 100% ýitirilýän däldir. O şoň 50-60 prosent diýsende-de bu gaty uly zatdyr bir milletiň nemesi üçin. Gaty uly bejerip bolmaýan ýaradyr. Bir jemgyýetiň nemesi üçin. Ol diňe ýaňky bu moralyň nemesi däl, bu ykdysadyýete-de täsiri uludyr. Hawa, hemmesi bir-birine bagly. Hemme zadynda-da. Hmm. Ine, şoň üçin ne ýagşylyk etjek bolup bir orta çykyp bir zatlar etjek bolsaňam hiç zat bolýan däldir, düşündirip bolýan däldir. Hawa, e, bundan 3-4 aý şonuň ýalakdy. Ýöne şu wagt baş başgaçarak düşünenler bar, ýagny düşünenleriň sany köpelip başlady. Hmm. Ýani Ýani Sapar aga gaty agyr bir ýagdaý. Ýani ýene şu neme-de aklyma geldi-de, şu meseläni çözjek bolup, ýani çözmek nemesine gidýär-de meniň aklym. Çözjek bolup ýalňyşlyk etmegem bardy bu işiň içinde. Hawa, hawa, o-da bar. Olam bardy. Ýani onuňam eee nähili diýsem, onuňam öňüne geçmek üçin köp adamlar bilen işleşmeli. Ýani şu çözgüti 3-4 adam däl, bir guramaçylykly toparlar ýerine ýetirmelimikän diýip pikir edýän. Hawa. Ýöne bizde şunuň ýalak zadam bar. Bizde etnografik nemeler, işler ýa-da sosiologiýa taýdan, psihologiýa taýdan hiç bir işler alnyp barylmadyk. Ýa ýok. Owa, şo maglumatlar ýok. Ýok. Maglumat ýok, owa görýäň, gören zadyňa düşünýäň ýöne. Şu düşünen zadyňy başgalaryna düşündirip biljek bir neme ýok. Platforma ýok. Hmm. Düşünmeýärler. Ýani düşünmeýärler, sebäbi olarda şony düşüner ýalak bir öňünden neme görmändirler. Näme uýgulama diýip aýtjak-da. Hmm. Ýani gaty kyn, gaty kyn bir ýagdaýda, ýöne şunuň ýaly ýagdaýlarda az adamlar has uly iş edip bilýär. Sany az bolsadam. Gynansakda. Neme dogry aýdýaň, az adamam pikir berip bilýär-de, bu işi adamlaryň gatnaşmagy bilen edilýän iş bolun ýöne şuň düýpli problemaň düýbüne ýetmek üçin hem bu statistikasy bolmaly, ylmy bilimi, hasap kitaby. Şonda ýaňky haýsy obýekte haýsy güýç bilen basyş etmeli ýa-da serişdäni niräk, energiýamyzy niräk gönükdirmelidigimizi düşünip bilýäs-de, dogry karar alyp bilýäs. Onuň çözümini golaýlaşdyryp bilýäs. Sebäbi döwletiň şu wagt indi ýagdaý nähili? Döwletiň içine informasiýa ýok. Bu zatlar bilen hiç kim meşgul däl. Meşgul bolmagam gadagan. Hasam beter howply. Şeýlemi? Bu zatlaryň özi şu meseläň çözgüdini kynlaşdyrýar-da. Ýöne şu wagt alyp barylýan syýasatyň özi şu problemaň nemesini has kynlaşdyrýar. Ine şoňa biziň halkymyzda akylly adamlaram bardyr-a hemmesi bir haramzada däldir diýip. Ýok, bar. Umydymyz bar. Şo zatlara düşünip, şu zatlaryň çözgüdine näçe ir başlasaň, şonça-da ýaramyz ýeňilräk gomkan diýip düşünýän-de, meň nemem. Ýa dogry. Ýa akylly adamlar barmykan diýende Sapar aga akylly adamlar bar. Şunuň ýalak bar bolýar akylly adamlar. Doguşdan akylly bolýarlar bular. Şonuň ýaly adamlar bar. Ýa edil akylly adam ýetişdirilenok bu jemgyýetde-de. Hmm. Şunuň ýaly Sapar aga. Ýa bunu Uzyn uzyn gürleşip bolar. Däl, ýagdaýlar şeýle. Işdä açyjy däl, ýöne çözülip bolmajagam däl. Ýok, ýok, çözülýär, çözüler. Ýaňky men Ruandany mysal getirdim-de öňki sapar. Ruanda diýip bir Afrikada bir döwlet bardyr. Kiçijik döwletdir. Ne 94-nji ýylda uly betbagtçylykdan Nemeden şo taýda bilmedim, millionlap diýsemem ýalňyşmarmykam diýende adamlaň kellesi kesilip neme edilip o ýa tire parazçylyk ýalak nemede rasowy nemede neme edilen genosid barda. Şu wagt ösüş ýoluna düşdi. Özem ösüş nemesi Türkmenistandan gowy. Nebtem ýok, gazam ýok. Türkmenbaşysam ýok, aýdym aýdýan prezidentem ýok. Özem Afrikaň içinde. Ýaňky 94-nji ýyldan alsak-da, Türkmenistanyň hem 94-nji ýyl bilen ikisi deňeşdireňde ýer bilen gök ýalak arasynda tapawut bar-da. Ine, ol ösüp, ýaňky Afrikaň Singapury ýalak nämä barýar-da, şo çyzgyda ilerläp barýar-da. Ine, Türkmenistana tersine Afrikaň nemesinden hem aşak düşüpdi. Biziň betbagtçylygym şolaň betbagtçylygyndan ýeňil däl. Şeýle ýaňky düýpli seredeňde. No. Ýani. çözülip boljak ýaly bu mesele. Onda hasam gowy bolar. Ne tek neme diýen rekomendowat edýän şolaň ykdysadyýetini zadyny öwreniň neme diň gelişmesi nusgalarlykdyr. Onsoňam ýene-de näme bar Sapar aga? Haçan gidýäs, nädip gidýäs diýen soraglar gaty kän deň gelýär. Ýani asyl mesele haçan gitmek däl, ýani nähili gidýäňiz o taýa. Dälmi? Ýani şu wagt ertir gitmeli bolan ýagdaýynda we ertirem giden ýagdaýyňyzda näme etjek siz? Ýani şu sorag. Näme etjek o taýa baryp? Bolýa. Kemine o soragdan öteri nä gitjek diýlende näçe adam gider öýdýäň sen? Näçe prosent hökmünde nemesinde neme däl. Hmm. Şu daşaryk çykanlaň Gitse bir on bäş-ýigrimi prosendi gider, segsen, ýetmiş-segsen prosendi galmaly, galar. Gitmez. Dogry. Onnoňam içindäki şu wagt ýaňky serhedi açsaň, içindäki daşyna çykar. Hemmesi çykýar özem. Hawa. Ana, şo ýagdaý bardyr. O gitjek diýip howlukýanlaram şol on bäş-ýigrimi prosendiň içine girýär-de. Agramly bölegi galar. Hmm. Özem e, Türkiýede galanlara has köpräk bölegi galyp, şo taýda mesgen tutmaklary mümkin. Öýli işikli bolup. Hmm. Sebäbi e, Türkmenistanyň ýarasyny ýaşan bilýär-de. Entek-entek düzedip bolmajaklaryna-da düşünýärler köpüsi. Hawa, oňa-da düşünýändir-de, ýöne düzetmek iň bir aňsat zatlardan biri. Hawa, men aýdyp otyryn, bu nemesi ýaňky Pekiniň bir köçesi ýalak, ýa-da siziň bir Kadyköýüňiz bar-a. Kadyköý, hawa. Iskeleden çykyp şo taýda dur, şo taýdaky halkyň nemesinden kän zat däl Türkmenistan. Aý şu ýalňyş bilmeýän bolsam Kadyköýde 2 million adam bar diýip bilýän. Ýok, 4 4 milliona bolar. 4 millionmy? Ha. Ýok. Bolan biler. Gaty uly ýer. Ýok. Kän bolmagy mümkin şu wagt. Ýöne resmi 4 million. O taýk gelip gidýän ýene-de şonça bar. Ha. Adamlar ýani Türkmenistany düzeltmek gaty aňsat, gitmegem aňsat. Ýani esasy mesele şu wagt nädip gitjek ýani eliňde bir hünäriň bar bolsa o taýy gidersiň iş gurarsyň. Ýani programmalary gördüňiz öňki bir aý mundan öňki näme edilen görkezilen programmalarda bar ýani. Meýilnamalar. Meýilnamalarda ýa hemme tarapdan goldaw beriljek. Ýa o o nämäni meýilnamany durmuşa geçirmegem kyn zat däl. Ýöne durmuşa geçenden soň adamlar öz üstünde uýgunlaşdyryp biljekmi? Iň esasy sorag şol. Berlen şol kömeklere, gollawlary zaýa etmän. Şoňa görä taýýarlanmaly. Biljekmi diýeňde? Hawa, her adam şoňa görä kellesinde özüni taýýarlamaly. Kellede. Ýani kellede şu wagt Türkmenistanda ýalak görmeli özüni. Ýa şu wagt gidilýär. Birinji kemine mysal ine şu dernek ne şu adamlar derdi problemalary üçin döredilen neme de. Ni şulara bir goltgy, kömek mümkinçiligimize görä etmek üçin gurlan neme özem adamlaryň eli bilen etmeli. Köpçülik bolup etmeli. Ol bir adam size borçly däl etmäge. Halk üýşüp etmeli zatlar. Ha içinde ýol görkezjeklerem bar. O gapyny kakyp biljeklerem bar. Gerekli gapylary açyp biljek adamlaram bar-da. Ýöne şo bolanda-da iň soňy ol işi köpçülik etmeli. Şuňa ýöne ýaňky çlen bolmaga-da nemeleri ýok-da. Meýilleri ýok, düşünjeleri ýetenok-da. Şu özi üçin, şular üçin, şularyň çagalary üçin. Ne siz döwlete gidip o taýda näme işlejek? Şu zatlara düşünmeýän bolsaňyz. O döwlet, döwlet. O taýda nädip döwlet gurjak? Durmuş gurjak. Taýdaky problemalar, şu taý gelip ýören ýeriňizdäki problemalar, o taýda ondan has agyr problemalar bar. Bärde çeki düzgüni ýerinde shemasy, nemesi işläp duran bir döwlet shemasy bar-da. O taýda hiç zat ýok. Hemmesini täzeden gurmaly. Hawa, hemmesini täzeden gurmaly. Täzeden hem gurlar. Gurlandan soň ulanyp bolarmy? Şol nemeler bar, ýagny e, jogapkärçiligini almaly döwletiň. Her bir e, halk, sebäbi halk şu döwleti neme edýär-de, meýdana getirýär. Ýagny bu meýilnamalar boýunça hereket ediler. Elektronik döwlet gurlar. Adalatly bolmak üçin gerekdir elektronik döwlet. Parlament sistemasyna geçiler we hususy hususyýetçilik, hususy eýeçilige bazar ykdysadyýetine bazar ykdysadyýetine ondan soň ýene-de şu esasy bir döwleti güýçlendirip biljek aýallaryň hak-hukugyna üns beriljekdir. O bilim sistemasy iň ýokarky planda. Bilim sistemasy, hawa, iň ýokarky planda, dogry aýdýaňyz. Ýa hukugyň näme üstünligi, o-da öň planda. Hawa. Indi şu zatlar ediljekdir. Ýurda barylan wagtda we bulam nemedir ýagny kesgitlidir. Ýöne biz ony şu şu wagt kiçi prototipini şu dernegiň üsti bilen neme etmeli, tejribe etmeli. Şu zat, şoňa meňzeş edil hemme zady biz dernegiň üsti bilen edip bilýäs adamlary şu döwletçilik düşünjesine sokup bilýäs. Hem döwletçilik hem milletçilik. Yani ikisi bir-birinden aýrylmazdyr aslynda. Yani bir eger döwlet bolýan bolsaň, o döwlet hem bir e, millet ýa-da milletlerden meýdana gelýändir. Bizde şol milletçilik düşünjesi hem aýrylypdyr. Milletçilik düşünjesi aýrylany üçin hem döwletçilik düşünjesi hem aýrylýar. Soň pikir edýärler, hökümet hemme zat. Sapar aga şunuň ýaly mesele gaty uly. Içine girdikçe girip gidýär. Hawa. Kemine işimiz kyn. Nanin ýöne halk bilen el-ele berip bu zatlary etmeli, aşmaly. Biziň ýerimize başga biri etmesi mümkin däldir. Bu zatlary diňe özümiz öz elimiz bilen etmeli. Hawa, ol bir söz bardy, geçen okapdym-da. Eger sen pikirlen, pikirlenmeýän bolsaň, seniň ýerine başga birileri pikirlener. Ýani pikirlenmeýän bolsak, başga bir ýurtlar pikirlenýär. Ýene Russiýa pikirlenip bilýär. Pikirlendäm şunça ýyllap. Şu adam indi ýaňky täze nemede ýene-de Türkmenistan hökümeti Orsýede Orsýede garşy egilýär diýlen emeler bar-da. Şolar ýalak. Hawa egilýär gynansakda egilsinler. Hawa. Egilsinler. Yani Sapar aga. Menden bu kadar diýerler. Bugünlikçe. Bor, neme e, dördünji gün biz e, neme e, bir myhmanymyz bar biziň ýaňky şoň bilen bir gepleşik geçirjek. Hmm. Myhmanyňyz kimkän Sapar aga? Halkymyza da Atilla aýtsaňyz. Bey, Atilla Şimşek diýä. Hawa. Hmm. Gaty gowy. Hawa, Türk Hereket Dernegi Genel Başkany. Hawa. Gaty gowy. Emekli, emekli kurmaý. Hmm. Woýenna. Hawa. Hmm. Gaty gowy. Gaty gowy. Şoň bilen biz türklük barada, türkmençilik barada, gyzlanma barada hawa gürrüňdeşlik etjek. Nesip bolsa, sabyrsyzlyk bilen. Dördünji gün. Janymyz sag bolsa, başga problemalar çykmasa planlaşdyrýas. Ýa, şu taýda gutaraýaly kemine. Gutaraýaly Sapar aga, gutaraýaly. Bilmedim näçe boldy wagtymyz. Epetli boldy indi. Bolýa ildeşler köp köp sag boluň. Saglykda görşeliň. Kemine saňa-da sag bol. Sapar aga size-de sag boluň ildeşler sizede hemmäňize sag bolsun aýdýan.